Qar zaman. Авторы Kalashnikov Isay Kallistratovich. 3 kitepten turgan roman. Quturgun Qambaralı Botoyarov. Qorduk. Asman gulap, jer urap, astın üstün bolgondo, qılım jurttun gıyırı, azap munga tolgondo, dil qarayıp oңboston, düýnöge gözü toýuboston, qırqılışıp ketkende, töşü tüktü qara jer, jer diginen tütkönü, türkügü tüptü qalıň el diginen tütkönü. Iyık dastan 1240 jyl Mongol sanjyrasынан. Jakşı kitepten ömürü uzun. Qar zaman tarıhy romanının 2-nji basılışına algı söz. Kitep jönököy qagaz emes, kitep tirүү kişinin sözü. Pasternak. Бул kitep owolu orusça jarýalanganda miňdegen okurmandardyn jüreklerin ısıtkan, büýürlerin gyzytkan. A gezde SSSR degen zor ölkö jaşap turgan ele. Жестокий век, Qar zaman tarıhy romanı Sovet okurmandары samap izdegen, koldan düşpegen, taňsy kitepke aylangan. Жазуучу Isay Kalashnikov ulutu buryat bolsa da, orusça түшчү urgan kişi eken. Şonduktan al tarıhy romanın orus dilinde жазıptır. Roman orus dilinde jarık görgön soň, жазуучу bul çygarmasyn ene tiline, buryatçaga özü kotorypdyr. Жазуучунун жашоо ömüründe oýçul okurman köňül buruwçu jagdaýlar bar. Al orta mektepte jarym jartylay okup, 5-nji klassty bütüp bütböy, mektepte taştap salat. Baltyr etet olelekde, kılmurut jigit bolelekde, Isay bala kolhoz goýun gaýtaryp, koýçu atygat. Giyinçirek traktor aýdayt, tokoy çarbada jumuşçu bolup, qara gaýgyat. Jygaç ustalyk kesipde daýym gektenet. Şunday qara jumuşlarda iştep jürüp, geçki mektepde okup, eptep septep orta bilim alat. Owa, ertegi Sovet hökümeti azgan tozgondordu, sabatsyzdardy zordop bolsa da, jok degende jasalma orta bilimge egeder kılış üçün geçki mektepterde açpady bele. Kutumşuk Isay bala da uşunday Kudaydan joýu gaçkandardyn mektebin bütürgen eken. Жазуучу Isay Kalashnikovdyn jogorky bilimi jok eken. Al jogorky oku jaýынан okubapdyr. Ötö taň galyşdy. Birok al jogorky bilimdүүлördün kolundan gelbegen, kalkagar toğdoy jumuş bütkörüp, qar zamanday roman jazuga kudreti jetkenine taň galasyn. A görse, Isay Kalashnikov özüne özü mugalim bolup, al özüne özü jogorky bilim ýygargan turbaýby. Albette, anan kudretli Kuday başka жазуучуларга kaşıktap talant tartı olasa, bu жазуучуга çömüştöp talant şıbagasyn tattırgan eken da. Жазуучунун çygarmaçyl düýnösüne üňülük görsök, al munawy tarıhy romanyna dere, 2 roman, 3 powestçina, bir neçe angemelerden aftar bolat. Oşentip o Rusiyaga çoň жазуучу iretinde tanylat. Degen menen, Isay Kalashnikovdyn çygarmaçylygynyň tuğ çoqsu Qar zaman tarıhy romany. Bul çygarma düýnölük körkem döwletlerge teň ata bolup, alarga janaşçu şedewr çygarma. Oşonday bolsa da, bir taşı gem düýnö degen öküt söz bar emespi? Anyň soňary Isay Kalashnikovdyn ömür jolu kıska eken. Al tarıhy romany jaryp görgön soň 2 jylga jetpey, 1980-nji ýyly düýnöden gaýtat. Al jaşoo kudretin bütünдөй Qar zamanga arnap salgan okşoboýby. Owa, al atakty çygarmasynyň urmat ubaýyn görböy, 48 ýaşynda gana kıl çaýgys jolga düşüp gete beripdir da. Ötö ökünüşdi. Giyin soňu Qar zaman tarıhy romany anglis, nemis, çeх, kırgız, kazak, türkmen, eston tillerine gotorulup, жазуучунун jan düýnösü tirүү sözü, ысымы könörböy jaşap kelet. Qanimet talantly adamdyn öz ölse da, söz ölgön jok. Başgany aýtyp netebis. Soňky 30 jyl aralygynda ele, bul roman okumaldary ogole mol Rusiýada 3 mertebe gaýradan jarýalangan eken.
Emne demekçibiz? Jakşı gideptin ömrü uzun bolat turbayba. Oy tegeretsek, İsay Kalashnikov gözü tirüsünde sıylık namdarga jutumbaptır. Sıywurgaldarga gyzykbaptır. Tarihi romanın çet dilderge kotoru müdösüne çurkabaptır. Agörsü, ager жазуучу jakşı gitep jaratsa, tirüsündöbü, je göz ötköndöbü atak-tank degenin aga öz ele tegerenip kelet eken. Çыныгы atak-tankty aga el jurt beret eken. Jakşı gitep жазган жазуучуну ölgön soň dele tirüler kadırlap barkday berişet turbayba. Jakşı gitep awtordyň gözü jogunda dele kaýradan basıla beret turbayba. Şundan ötkön syýlyk nam, uşundan ötkön atak-tank barba. El ýygargan atak-tank mamleket, ökmöt ýygargan atak-tanktan aldygança jogary durat. Mamleket, ökmöt ençilegen atak-tank unutulup kalyşy mümkin. Al emi el ýygargan atak-tank tübelükdü. Bol romanda adamzat taryhyna aýtamga basgan Çyngızhan beýnesi türküm öňütde süretdilet. Kaýbirde Temüçün Çyngızhan akylman, adiletli tututgan el egesi, akykatga süýenip, kalys bütüm çygargan jurtbaşy, al kaýbirde aýlager, ku türküdöy, ku adam, gede Temüçün Çyngızhan maňdaýlaşgan josun çaýnagan jolboşdoý batyr. Albette, Çyngızhan өлkösüne, askerine temirde bekem tartyp ornotgan, öküm zor myzam jaýyltgan katal ökümdar, kızıl gırgın, kara sürgün kazatda bürküttöy kıraakı kolbaşçı. Ova, Çyngızhan kılıçınan kan tamgan kankor jana zulum başkaruuçu dağı. Birok ayta getpesek bolbostur. Çyngızhan miňdegen жазыксыз adamdardy kırıp, adam kanın akkan suuday agyssa dele, roman sözü arkılı okurman Çyngızhandy jek körbeýt. Aga nalat aýtbaýt. Tetirsinçe, okurman Çyngızhandyň jeňişlerine taň beret, maşyrlanat. Kıskaça aýtkanda, Kar zaman romanında Çyngızhan beýnesi owalagan körküm biýiklikde kalkyldap, agala çaş taraktyn altyn taýagyna taýanyp durat. Жазуучунун körküm fantaziyasy öte kudretli, uçka yak kanatdy. Timele İsay Kalashnikov Çyngızhan menen at jalına kazanasyp, erçişip, üzöňgüleş jürgenдөй жазgan eken bul romanyn. Oba, Kar zamandy kadalap koýup otursaň, Çyngızhan dorunun meň türküm süretleri göz aldyňa günü bugünküдөй elestep durat. Görkem şököt sözgüç uşunda, İsay Kalashnikovdyň agalaşaş tarykty koýun jatagyna deri aňtaryp teňterip, ilikte üzüldegen emgegele at kötergüsjük. Жазуучу kolunu kalep kırmarda murda abalkı Mongol elinin jaş oturmuşun, kada saltın, jan tabiatın gazıp, üýrengöni baamdalat. Alemi jandy janga urup, jan başty jerge urup, жазıp sızgan jumuşu asylba. Kar zaman romanı okurmandy özüne uturu jakyndatyp, kızyktyryp durat. Okuyalar, angeme, bayandar, okurmanga daroo tatir etip, kumarlantyp, alga jeteleyberet. Bul aybarlı çygarmany okup bütkönden giyin dele kaýra baştan okuň geleberet. Ademek, şedevr çygarmanın kupuya kudreti uşunda. Bayağı jyldary жазуучу koturmoçu Kambaraly Botoyarov uşu romandy kırgızçalap toğdoy taştay emge götügen ele. Tarihi roman soňunda жазуучу koturmoçu jönünde dağı özünçe söz gozgolat. Andemese, akyly jaryk okurman, Kar zamanga kaýradan imerçik deýli. Antkeni, bul tarihi taberik kırgız dilinde ekinci jolu jarık görüp oturat. Akyl jarkytyp, oý tolkutup okup çygaly. Okup çyksak, ruhani gül azykka egeder bolabys. Erkaly Özkönaly. Жазуучу 2015 ýyl. Fevral. Çyngızhandyň Kar zaman. Jer jüzün jalaň jakşylyk bassa ne bolat? Buga adam göp işine berbey baş çaýkar. Jer jüzün jalaň jamandyk kaptasa ne bolat? Mınday suro oýga düşkönde, kişi balasynyň aza boyu dürküreýtda, al Çyngızhandyň Kar zamany bolat, der bele. İsay Kalistratovich Kalashnikovdyň Kar zamany kalyň elge, biýlik esine jana kur bolgan köreýge, körpendege, kulga, kutanga çeyin
ала чыгым алыста degenden, üyüm üstümde, atım astımda degenge çeyin, atgül, negizgisi ar zamandın tagdyryn kalçagandarga çeyin sabak bolor, ertegini eske salıp, esin jynap jürüge bagıştalgan tarhy kabar bolor. Bol çıgarmanın güçü, adatdagy kalıpka salıp garay turgan görkemdük narkyn mınday goya turaly, el jerinin tarıxına jany geygen ar bir okurman üçün zulumduktun çeksiz ekenin süretdegeninde. Orçun tarıx, oğule neçen ulut elderdin tarjymal tagdyryn kuçagına sıydırgan, bul çıgarmanın kırgızça jarık görüp jatyşy, erteginin esi emes, kaytpas kektin kees emes, giyinkige sabak söz. Avtordun ömür saygan menetin, kotormoçunun mildet saygan emgegin aytpasakda, degen kisi orusça okup bilip kalgan kırgız okurmandары izlemek tursun, joluktura albay kalgan tarıhy emgekten kabar alıp kalsa degen niyet. Kotorunun maksatı bolçu. Mongol elin el kılıp, başın kuragany igi, bir oşogo toba kılıp, eline ubay beriştin orduna, kılıçtın mizinen jalagan neçendin kanı canın jay taptırbay düýnöge gözü kızarıp, öz elinin alkışına kalgan temüçün atın özgörtüp, Çıngız, düýnö begi degen atka konup, jortul jürüp, jol dogusun kırıp, kazat jürüp, kalaymandy joyup, karapayım kalın eldin gargışına kalıp, bir elde jetesiz joyup, bir erde kuytulanıp soyup, tektüğünün tegen jogotup, teksizdin jerini elep, adam kana akkan suw çalık bolboy, balanın göz yaşına boor orup koyboy, jılkıdan tandap at kordop, suluwdan tandap kız dordop, ne bir çıgan akılman mırzalardı öçögüşüp belim büktöp, japaylykty adamzatga ıras dep bilip, uşunun barın özü baştagan neçen kar gılımdın maksatı dep doğuran sürgön, doğur kurgan Çıngyzdyn kandu izi 1000 jyldan beri öçpöy gelet. Ulam har bir gılımda zaman jaňyrgan sayın adamzattyn esine düşe galyp gelet. Eger adamzat akıl toktatbosa dagy kaytalanyp jürbesbeken dep töpöýül oyga salat. Birok adamzat akıl toktatyp kaldy. Antere goýbos. Zombuluktun zordugun, zorduktun kordugun oýlaganda, azyrky doruzda jaňylanyp jürüp jatgan jarkyn akıl oy bütün jer yüzüne taras eken, jalpy adam tukumuna jakşylyk jaýyltuga jaras eken degen ümit jaralat. Kar zaman romanın jazaryn jazyp, birok ubaydan kyn görböy getken awtory Isay Kallistratovich jönünde Sovet adabiýat tanu iliminde bir dalay kızykty oý pikir, izilдөler жазылууда. Roman çıgar menen gitep koluna tegen okurmandardy bütünдөй derilik kızıktırdı. Oşol sebepten giyin kança kaytalanyp çyksa da köpçülükke toluk tarkap jetpej jatat. Ekinçiden, kar zamandyn kırgızça kotoruluşun kırgız жазуучу kotormuşu jurtu daru koldogo algan sebebi, bul çıgarmada Borborduk jana Orta Aziya ellerinin ata baba tarıxına kandu iz kaltırıp ketken Çıngyzdyn kar zamanı Kırgızdın al gezdegi jana andan kiyinki ukum tukumunun ali uşu günde kököýünde. Al turalu el ozunda neçen degen ulama söz dastandar bar. Naşul sebepten Kırgız jurtu ata babasının tarıx tagdyryna kızıgıp, ertegesine göz açıp jatgan gezde, bol çıgarma çoň atanın jomogunday, babalardan kaygılı dastanınday tasir tigizet. Demek, el jurtumuzdun köne tarjymalına, tagdyryna tiyişesi var, çıgarmanın kırgızça kotoruluşu kanday bolur eken dep, bul jamaatda iştegender bekerinen gözömölgö algan jokpuz. Damamat karalaşıp, suramjylap, gede bütkön üzündüsün okup görüp, koldan gelgen, murdagy tajrybadan kalgan sabak menen akyly bölüşüp, gede talaşıp, birok kotormoçu bekem karmangan eldik epos dastan stili kotorulup jatkan çıgarmanın töp nuskasına şaykeş gelip turgandan ulam, jakşı niyette çoň iştin ayaktarmalyn gütüp jürdük. Bul orçun çıgarmany kırgız tiline kotorup oturgan kotormoçu, manas baş bolgon kırgız epostaryn köpden beri öňüli izildep gelatgan adabiýatçy. Adatda adabiýatçylardan жазуучу, kotormoçu çygyşyna köp kömönдөр elem. Birok Kambaraly Botoýarow жазылуу kitepden çykkan kaşköy adabiýatçy emes, nasilinde
oozuna koyulgan kumu var nukura adabiyatçı ekenine men uşu kotormosundan ulam tam berdim. Жаңылбасам, bul kotorma Kırgız okurmandarına kızıktуу bolor bışık. Aşym Jakubbekov, жазуучу, 1988 ýyl, noýabr